Häzirki günlerde ýurdumyzyň idara kärhanalaryna gazanylýan üstünlük belen tepkitlen eýelenjekdigini tasdiqlaýar. Paýtagtymyzdaky Derýa Plastik Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan öňdürilen dürli önümler içerki wagtlarda uly issege eýedir. Pähim paýhas ummany magtumuly Praga ýylynda belen tepkitleri eýelemek paýtagtymyzdaky Derýa Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň baş maksadydyr. Öňde goýulan maksada ýetmek üçin ähli mümkinçiligiň bardygyny häzirki iş tepkini aýdyň tasdiqlaýar. Hojalyk jemgyýetiniň öňdürýän önümleri diňe bir ýurdumyzda däl efewtiň ýurtlaryny da geçkinli haryda öwrüldi. Önümleri isleň barha artmagy aýratyn bellerlidir. Geçen ýyl jemgyýetiň kärhanalaryna öňdürilen önümleriň mukdarynyň 12932 tonna deň bolmagy öz bolşly üstünlükdir. Ýokary hili önümleriň 7376 tonnasynyň eksport edilmegi ören gowandyrjydyr. Häzirki güne çenli jemgyýetiň kärhanalaryna önümleriň 2325 görnüşiň öňdürilmegi toplumyň mümkinçilikleriniň ören ýokarydygyny görkezýär. Dünýä derejesindäki ýokary talaplara laýyk gelýän Derýa Plastikde öňdürilýän milli önümlerimiziň eksport edilýän ýurtlarynyň hataryna Azerbaýjany, Özbegistany, Gazagstany, Täjikistany, Kyrgyzstany görkezmek bolar. Ýakyn günlerde türkmen önümleri Gruziýada ugradylar. Türkmenistanyň öňdürili diýen ýazgyly önümleri satyn almak boýunça Russiýaly şeýle-de beýleki ýurtly hyzmatdaşlar bilen gepleşikleriniň alınıp barylýanyny bellerlikdir. Önümçülükde hyzmatdaşlygyň dürli orlar boýunça ösdürilmegi ýokary netijeleri üpçün edýär. Ykdysadyýetin köp taraply ösdürilmegi hormatly prezidentimiziň ýokary netijeler gazanmak ugruna kesgitlen esasy wezipeleriniň biridir. Bu wezipeleriň oňy çözülmegini Aşgabat şäherindäki Derýa Plastik Hojalyk Jemgyýeti uly goşant goşýar. Toplumlaryň işleri alyp barýan bu kärhananyň öňdürýän önümleri degişli düzümlerde ilkinji orna eýelýär. Dünýäň öňde barjy enzamlaryny yerli hünärmenleriň dolandyrmagyna taýýarlanýan önümler ähli talaplara laýyk gelýär. Hemişe gözlegde ösen istekleri kanatlandyrýan önümleri öňdürmekde ýygyderli kämilleşmek Derýa Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň üstünligini üpsün edýär. Türkmen önümlerine daşar ýurtly sarp edijileriň isteginiň ýygyderli artmagy ýöne ýere däldir. Çünki biziň ýurdumyzda öňdürilen önümler hiliniň ýokarylygy, ekologik taýdan aratsalygy, bahasynyň arzanlygy bilen tapawutlanýar. Önüm öňdürjilerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryň alınıp barylýan işler Türkmenistanyň dürli owurlardaky eksport mümkinçilikleriniň ýokary depkine eýe bolýanyny görkezýär. Kärhananyň dünýä mazarlaryna önamly orna eýlemegi milli ykdysadyýetimiziň köp owurly esaslarda ösdürilýändigini tasdiqlaýar. Bu kärhananyň işi häzirki zaman şertlerinde diňe bir ýurdumyzda däl sebitden usgulukdyr. Gazanylýan ýokary netijeler esasynda önümçüligi dolandyrmagyň şol urwatyň özünde oň gerimli giňeltmegiň diversifikasiýa berk baglydygyny oňat düşünýän Derýa Plastik'iň hünärmenleri ähli owurlarda döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler. Dünýäň öňde barjy enzamlaryny usatlyk bilen erkedýän işgärler daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümleri öňdürmekde ýokary netijeler gazanýarlar. Hojalyk jemgyýetinde önümçülügiň häzirki zaman şertlerine alınıp barylmagy telekeçilik ulgamyna öz bolşly milli ýörelgän kemale gelendigini ırymly tasdiqlaýar.